Rovayat Cennedim ecem. Bir gün bir orta yaşlı ýigit avtomobil helakçylygyna duçar bolýar we Allah'ın emri bilen onun ýanyna perişteler gelýär we şeýle diýýärler: sen ölümün gapysyna dursun, ýene-de 3 adım ýöreseň cennet. Özüň saýla, ýa cennete ýa-da ýzyňa dolan diýýärler. Şonda ýigit uzak pikirlenýär we cennete tarap bir adım ýöreýär we ýzyna seredýär. Onun gulagyna aglayan adamlaryň sesleri gelýär we periştelerden soraýar: bu aglayanlar kimler? Perişteler. Bular seniň dostlaryň, tanışlaryňdyr. Onna ýigit: bular şeýle näçe wagt aglarlar diýip soraýar. Perişteler jogap berýärler: 10 gün aglarlar, soň hemmesi unudurlar. Ýigit pikirlenýär we ýene-de cennete tarap bir adım ätleýär we ýene-de ýzyny urlýar. Onuň gulagyna hassa hasratlarak aglaşýan adamlaryň sesleri gelýär. Ýene-de soraýar: a bular kim? Perişteler ýene jogap berýärler: bular seniň aýalyň, çagalaryň, oğul gyýdyňdyr. Ýigit: bular näçe wagt aglarlar diýip soraýar. Perişteler jogap berýär: bir ýyl aglarlar, soň ýuwaş-ýuwaşdan unudurlar. Ýigit ýene-de gat uzak pikirlenýär we cennete tarap soňky ädimini ätleýär. Cennetiň bosawasyna duran ýerine ýzyna iň soňky tapar öwürlýär we onuň gulagyna şeýle bir ahazar bilen aglayan, yürekden çykýan gamgyň owaz gelýär. Ýigit ýene-de bul ahazar bilen aglayan kim diýip soraýar. Perişteler jogap berýär: bul seniň ejeň. Ýigit ýene soraýar: bul haçana seni şeýle ýagdaýda aglar. Şonda perişteler: bul insan özü gawra girýänçe aglar diýip jogap berýärler we ýigit pikirlenmän cennete dälle ejesini saýlaýar we ýzyna dolanýar. Şonda perişteler Allah'ın emri bilen ýigide şeýle sözler diýýärler: sen haçan gelseňem cennetiň gapysy seniň üçin açykdyr. Sebäbi sen hakyky cenneti saýlamany başardyň. Cennet bul biziň ejelerimizdir, mehriban adamlar. Cennetim ejem rowayaty okan Toyçy Hekimow.